Käbir adamlar var, tarih okuyarlar. Käbirler bolsa, tarih şekillendirýärler. Emma käbirleri zınjyrlaryndan halas bolup, tarih täzeden ýazýarlar. Bu alp teginiň hekaýatydyr. Gullukdan sultanlyga gadynlaryň destany. Tarih videolarymyň dowamy üçin kanalymyza agza bolmagy, like basmagy, hem de kommentarlarda öz pikirleriňizi paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmagy. Biz orta videoga geçelim. Asır. Orta Aziýada türkmen taýpalar çarwa durmuşda ýaşaýardylar. İslam dünýäsi bolsa özüne täze lider gözleýärdi. Ine şol döwürde käbirleriň pikir boýunça gaý taýpasynyň, käbirleriň pikir boýunça garlyklardan ýa-da çygyrlardan bolan Alptegin öňe çykdy. Alptegin ýaşlykda Samani emiri Ahmet bin Ismail'a satylan bir gully. Ýöne bedeni gully. Akly, ýüregi, arzulary azatdy. Soňra gulam hökmüne Samani goşundy. Bu ulgamda gullary harby tälim berlerdi we olardan wepaly eskerler ýetişdirýärdi. Alptegin gysgawatda diňe bir esker däl. Strategik akyl paýhat bilen hem tapawutlarny 950-nji ýylda Samani köşkünde gozgalan turdy. Alptegin döwletiň başyny, ýagny emiri halat etdi we silan gazandy. Hacı bil Hüccab, ýagny köşkün baş serkerdeti boldy. Bu derece ony diňe bir harby däl, siýasy güýjüň hem merkezine getirdi. Ýöne häkimiýetiň baýeryne intriga hem bolýar. Bu wakalardan soň bir näçe ýyllap döwlet gurmak arzuwyny geden Alptegin karara geldi. Bu 2500 kilometrlik ýoldan soň Gazna bardy. Gazna şol döwürde strategik gala şeherdi. Alptegin bu ýer basyp aldy. Ýöne onuň niýeti diňe şeher basyp almak däl, döwlet gurmakdy. Gaznada täze ulgam döredi. Gulam goşuny we parlyk esaslaryna görä tälim edildi. Döwlet dolandyrlyşy merkezleşdirildi we has wajibi İslam döwletiň sütünde urildi. Alptegin kiçi ýöne berk binýatly guruluşlar etdi. Onuň döwleti göçme taýpa guruluşynyň aňyrsyndy. Bu döwlet tertipdildiginiň, wepanyň we akyl paýhatynyň meýwesi. Alpteginiň ölümi bilen taht ornak görüşlerden soň onuň mirasçyları Giýewsi Sewüktegin boldy. Sewüktegin Gaznadaky guruluşy güýçlendirdi. Gazna häkimiýetini Zobalistan, Toharistan, Guru we Belucistana çeligi etdi. Hindu şahlary ýeňip peşewere çelle öňe gitdi. Samani gozgolaňlaryny basyp, siýasy agalygyny gazandy. Sewüktegin üçin döwlet diňe bir toprak däl, adalet, tertip we gelecekdi. Onuň psihologiýasy we paly esker bilen öňdöňörji döwlet ýolbaşçysyny utgaşmasy. Sewüktegin aradan çykmadan öňe ähli döwlet täplerini we ekberlik görelgelerini bozýan bir karar kabul etdi. Kiçi ogly Ismail mirasçy diýip eglan etdi. Emma hemmeler uly ogly Mahmudyň tagta geçmegine garaşýardy. Mahmud bu karara karşı çykdy. Ismail ýazan hatynda ýa tagtymaga tapşyr, ýa-da jebirini çek diýdi. Mahmudyň teklibi ret edilen soň uruşdan gaçyp bolmady. Tarih 1998-nji ýylyň mart aýyny görkezýän makaly 2 dogan Berk şäheriniň golaýyna ýüzbeýdi geldi. Mahmudyň tejribeli terkerdeleri we strategik ädimleri Ismail'in goşuk goşunyny ýeňdi. Ismail ýetiralny şeýdip Gaznaly tagty resmi taýdan elit götdi. Ýöne bu diňe bir başlangyçdy. Tahta geçenden sonra Mahmud gözüni Hindistana dikdi. Rajalar bilen söwüşler, multan ýörüşleri we Nandana söwüşi her ýeňiş Gaznaly döwletini hasda güýçlendirdi. Mahmud özüniň hökümdarlygy döwründe 17-de Hindistana ýörüş etdi. Bu ýörüşler bilen diňe bir toprak däl, isem unaşlar hem ýaýrap başlady. Hindistanyň demir gazanyna İslam dininiň täsiri artdy. Munyň subutnamasy bolsa häzirki wagtdaky Pakistandaky we Bangladeşdaky musulman ilatdyr. Abbas halifalar tarapyndan ilkinji sultan ünwany berilen türkmen hökümdarynyň strategik akyl paýhasyna düşünmek üçin onuň söwüşlerini teljermek gerek. Indi bolsa Gaznaly Mahmudyň Hindistandaky möhüm söwüşlerinden we Hind söwüşini analiz edelim. Söwüş Penjab sewitinde bir neme tekiz we açyk meýdanyna boldy. Şeýle ýer meýdan söwüş üçin ören amatly. Sebäbi manewr mümkinçilikleri ýokary bolan goşunlar bu ýerde artykmaçlyk gazanýar. Gözüňize getirin. Dar köçelerde hareket etmäge ýa-da sport awtology bilen magistral ýolda hareket etýän sport awtologynyň näýlik tapawuty bar bolsa, munyň hem şol ýaly tapawuty bardyr. Rajput şahy Anandpal töweregindäki ähli hindi kinýallary kömegine çağırdy. Umumy esker sany 30-40 müň diýip çaklanýar. Goşunyň öň tarabyny
Töwüş pillerinden ibaret agyr leşkerler bardy. Bu pille leşkerler töwüşde tank ýaly ulanylýardy. Mahmudyň goşun sany taýdan adyrak, takminan 20-30 müň adam. Ýöne tertipli, çal tereket etýän türkmen atlylaryndan ibaretdi. Ok atmak, hüjüm edip ýyda çekilmek taktikasy üçin manewr artykmaçlygy döredýärdi. Mahmud goşuny ýarmay görnüşine ýerleşdirdi. Ortaky böle goşak, ganatlar orta güýçlü. Düşmany içeri çekip, toňra ganatlar bilen olary gurşamak meýilleşdirildi. Gadnaly goşunlary düşmanyň pilli hatarlaryna ok atmaga başlady. Bu oklar pil sowutlaryny deşip bilmeýärdi. Emma olar gaharlandyryp disiplin bolmagy kömek edýärdi. Muny edil öküd gaharlandyrmagy meňdedip bilerdi. Oklar öldürmeýär, ýöne has gaharlandyrýar. Gadnaly okçulary pillerini nişana almagy dowam etdirdi. Şol wagtda ýeňil atlylar pilleriň ýanlaryna baryp, gulaklaryny, gözlerini we aýaklaryny nişana aldylar. Pillerin tertibi bozuldy. We Rajput eskerleriniň üstüne ýöremäge başladylar. Bu domino täsiri ýaly täsir döretdi. Öňkü hatar ýykylan soň iz hatarlar panika düşdi. Mahmudyň merkezi bil katlaýyn ýyda çekildi. Hindiler bizi ýeňdik diýip pikir edip başladylar. Ýöne şol pursatda ganatlar olaryň daşyna gapady. Bu düşmany gurşap almak üçin edilýän klassik ýarmay gapany. Düşman öňe hüjüm edýär, ýöne sawa çep tarapdan gapan ýaly gurşalýar. Gurşalan düşman birlikleri hereket edip bilmedi ýagdaýa geldi. Öň ruhdan düşen goşun indi fizik taýdan emejidlap başlady. Anan pal altyn bilen bedelen atly söwüş arabasynda oturýardy. Arabany çekýän atlar pil panikasyndan ürküp pillerden daşlaşyp başlady. Şol wagt bolsa şa uruşdan gaçýar diýip gurrun ýaýrady. Gadymy söwüşlerde lideriň gaçmagy taňrylar bizi taşlady diýen täsiri döredýärdi. Rajputyň goşun söwüş tertibini ýetirip gaçyp başladylar. Gadnalar gaçýan goşunlary ýydarlar. Iň adetki bilen iň köp boljagyny aldylar. Gadnar Mahmud ýeňiş gazandy. Söwüş meýdanynda ol arasalandy. Anan pal gaçdy. Ýöne döwleti güýçli darbarly. Demirgal Hindistanda garşylyk şondan soň asla dikelmedi. Şu wakalardan görnüşi ýaly ata-babalarymyzyň akyly hemişe bileginden güýçli. Ýöne Mahmud üçin hakyky howp günordan gelýärdi. Seljuklaryň lideri Arslan Ýabu Merkezi Aziýada barha güýçlenýärdi. Karahanlara garşy ýeňişler gazanýardy. Mahmud bu howpy anyk gördü we taryh sahnasynda ögrüm bolmajak bir ädim etdi. 2025-nji ýylda Gadnal Mahmud tarapyndan Arslan Ýabu dostluk çakylygy berildi. Emma bu çakylyk taryhyň iň meýilli hilelerinden biridi. Geljekki 100 ýyllikda Osmanlyda ýygy-ýygydan ulanjak taktika ulanyldy. Arslan Ýabu ýer bermek wadasy bilen paýtagta çağıryldy we şol ýerde dudaga düşürildi. Bu orta şondan soň taryhda bir näçe gede gaýtalanjak bir taktika uruly. Kynjar galatyny ýedil dowam eden ýetirlik we 2032-nji ýylda Arslan Ýabunyň ölümi Seljuklu tarapynda bir döwür tamamlandy. Onuň ýerine çağıry we togrul begleriň beýgelçi başlady. Mahmudyň häkimetiniň bir gadnal döwletinden etem tutuş tebitiň ykbalyny ütgetdi. Hindistana edilen ýürüşler ve Seljuklulara garşy görüş taryhy altyn harplar bilen ýazyldy. Gadnal Mahmudyň ölümünden soň onuň tagtyna geçjek Mesut çağalany kakatynyň köşkünde geçirdi. Ol köşkün diwarlarynyň arasynda Hindistan ýürüşleriniň hekaýalary bilen boldy. Kakatynyň Ganj derýasyny geçip gazanan ýeňişleri, gazanılan oljalar, eýlenen şäherler. Mesut üçin bu hekaýalar diňe bir geçmişdäl, maksat we ideally. Ol entek çağalyk döwrüne karar berdi. Kakatynyň ýören ýolundan ýörejekdi. 2030-njy ýylda Mahmud taxty öz kiçi ogly Muhammedy goýup aradan çykdy. Kän wagt geçmäke Mesut öz dogan Muhammedy tutsak edip taxta geçdi. Emma günorda howplar bilen darken bir döwleti miras aldy. Muňa garamazdan ilkinji mümkinçiligini gözün Hindistana gönükdirdi. Mesut 2033-2034-nji ýylda Hindistana möhüm ýürüşler gurnady. Agyr sowutly goşunlar bilen Ganj derýasyna çelli bardy. Möhüm şäherlere ýeledi. Ägirt uly oljalar bilen gadna dolandy. Bu ýürüşler oňa halkyň gözünde kanuny we güýçli lider awraýyny berdi. Ol kakatynyň ýydy bilen barýardy. Beýik sultanyň ýoluny ýörýärdi. Ýöne Mesutda bir tapawut bardy. Kakaty Mahmud diňe bir güýçli serkerde däl, kämil diplomatdy. Içki durnuklygy gorap bilýärdi. Daşarky ýagdaýlary analiz edýärdi. Mesut bolsa esas harby güýje dayanýardy. Onuň üçin meseleleri çözmegiň esasy ýoly köplenç uruşdy. Ine şol tapawut Gadnal döwlet üçin agyr netijeler döretdi. Seljuklar Horasana ýerleşmek üçin ruhsat soranlaryna bu Mesut üçin uly mümkinçilik bolup bilerdi. Olar bu sebetiň durnuklygyny üçin edýän güýç bolup bilerdi. Ýöne Mesut bu mümkinçilik bilen gydyklanmady. Seljuklaryň güýjüni pes gördü. Olara diňe bir howp hukmyny arady. Üstesine de bu howpy ýogatmak üçin adaty Gadnal usullaryny ulanyp başlady. Uly goşun, berk gaýtawul, güýçli çaklaşyk. Bu çemeleşmeler Seljuklar bilen diplomatik gatnaşyk düýbünden ýatyrdy. İki tarap hem uruşa taýýarlanmaga başlady. 2035-nji ýylda
Horasany we onuň töwereginde Seljuklular we Gadnallar arasynda ýygy-derli çatnaşyklar boldy. Nişapur, Sarax, Dextan ýaly ýerlerde Seljuklular ýeňil atlylar bilen tiýdik esasy taktikalary Gadnallar geň alýardy. Mesudyň uly ýöne agyr hereket edýän goşunlary tähraty goşlaryna ýetmezçilik çekdi. Seljuklular diňe goşman halk bilen gatnaşyklary hem ötürýärdiler. Gadnal häkimiýetinden ýeren ýerli halk täze döwlete tarap çekilýärdi. Mesut Hindistandaky ýeňişler bilen gazanan awraýyny Horasana ýitirmäge başlady. Diplomatiýa bilen çözüp boljak meseleni uruş bilen basmaga teýnanşdy. Bu strategiýa gysga döwürde garşylyk görkezip bilse-de, uzak möhletde Seljukluların beýgelmegine böwet bolup bilmedi. Halkyň gözüne awra ýetdi. Döwletde içki nizamdan nam nişany almady. Gadnal Mesut kakaty ýaly ýol ýöremek isleýän bir ogully. Ganjyň kenaryna ýeňiş gazandy. Köşkleri altynlaşady. Ýöne sahra ýerleriniň haýsy tarapdan gelýändigini okap bilmedi. Zaman ütgedi. Indiňe bir güýçli bolmak ýeterlik däldi. Akylly, uýgunlaşan diplomat bolmak berurdy. Bu şol döwri ýeňiçi hökmünde tamamlan tarap Seljuklular boldy. Gadnal döwletiniň syýasy güýji daňdan akannak söwüşde sönküse-de, onuň gallanan medeni we ilmi mirasy Türk İslam medeniýetiniň binýadyny düzýän esaslaryň biri boldy. Gadnal köşk Hasan Sultan Mahmudyň döwrüne orta asyryň garby diýalakdy. Köşkde Al-Biruni, Firdewsi ýaly bir näçe ular bardy. Gadnallar türkmen we türklük ýörelgesini islam bilen utgaşdyryp bir medeniýet kurdy. Daňdan akannak Seljuklulara garşy ýeňilişe garamazdan taryh sahnasyna bir-birini tamamlayan halklar döwrüne görkezdi. Gadnal döwletiniň territoriýasy taryha gark boldy. Ýöne türkmenleriň agdy berligi we ilim söýgüsi asla sönmedi. Bir döwleti dik tutýan zat gylyç däl, eýsem medeniýeti we ilme bolan hormatdyr. Gadna ýykyldy, emma türkmenligiň çyrasy hini edemýaty saçýar. Türk birligi taryhyň ýolunu ebedi ýaşasyn.